Eý, oglanlar. Hä. Ha. Şu günler Ependi agany görýäňizmi? Aý, hawa. Aý, üç-dört gün daha boldy görenime. Eý, men-ä eşitmiş bolýan-ma. Hawa. Näme? Şu Ependi aga ýene bir ukyp tapynypmyş diýýärler. Aý, nätdiň-aý? Näli näli ukyp diýýä o? Obaň aýallary ony aýtýar-ow. Hä? Aý, nätdiň-aý? Näme diýýä? Onda dogry. Aý, oň ukyby güýçlenipdir-ow. Öň-ä ukyby ýetik welin. Hawa. Şu gören adamsynyň. Hawa. Içki pikirini bilýär diýýär-eý. Ependi! Aý, nätdiň? Irden başlap agşama çenli näme işläniňi, näme edip ýöreniňi bilip dur diýýär-eý ol. Şo Ependimi? Hawa, şol Ependi. Başga-da Ependi barmy? Hawa, şol Ependi. Hi. Birinji gezek eşitýän-le. Nämäni birinji gezek eşitýäň? Essalawmaleýkim Ependi. Salowmaleýkim Ependi aga. Saglyk gurgunlyk biýitler. Aý tüweleme tüweleme. Aý gowy ýagdaýlar. Gowy ýagdaý Ependi aga gowy. Bu gün ertan salkynlap otyrsyňyz. Aý howular salkynlap kölegede dynç alaly diýip çöp Aý tüweleme oňartsyňyz oňartsyňyz. Bir aýagymyzyň dynjyny bereli diýdik. Hawa. Hawa. Aý neme Ependi aga gowumy onda jan saglygy? Aý hawa oň. Neme Ependi aga? Aý Obada gep gürrüň barlaý. Hawa-laý Ependi aga. Näme diýýär? Çynmaý şo? Hawa. Näme, näme gep gürrüň Aý şu adamlar gürrüň etýärler. Aý Ependi diýýär, içki pikiriň bilýämiş diýýärler. Adamlaň. Adamlaň. Şeýlemi şo? Şo çynmaý Ependi aga? Çynmy? Şeý diýýärlermi? Şeý diýýärler. Diýýärler şuny Ependi aga. Ananaý. Obada diýýärler hä? Obada şeý diýip. Ýok, ha. Öýdäki gidip geldi, goňşy obada agza uran bar diýýär ýeke-ýeke. Şeýlemi? Hawa. Aý, aý, onda bilýän, hawa, hawa, bilýän. Ýok, dogrudanam şeýlemi şo bir müýnürgemi? Utanmaz, näme müýnürgäp o men? Ýok, gümansyratma-da, ýa-ha şol, ýa ýok diý. Aýdyp ber, Ependi aga, aýdyp ber. Näme gümansyratma diýýär? Hawa-la. Hawa. Sen o Gümansyrat. Obadan näme? Hawa diýdi, hawa bolsa hawa bolar. Hawa bolsa aýdyp ber-dä onda. Aýtsana Ependi aga, subut etsene. Şu geplemän otur diýsene. Otur aýdar owazajyk how. Geplemän otur. Nobatyňa garaş. Hawa. Näme aýtman ony kyn mesele däl abi. Hawa. Ine pot düş alalymy? Hawa, hawa, mysal üçin. He, pot düş alýas. Hawa, mysal üçin. Ine. He. Han pot düş bur. Dogumlyja otur. He, özüňi dürse. Aýdyp ber Ependi aga. Dursana bir beýtme, bölýäň-dä how tikgi. Ünsüni bölmesene how. Bölme ine. Bir demiňi kadaly al. He. E, gözüň hanasyndan gaçdyr-aý bu. Göz bilişiň bolmasyn-da, eý. Hawa. Özi aýtsyn-da ony. Ýok, ýok, Aýt özüň how. Bilýäniň. Aýt özüň how, bilýän Ýok, bolsa. bokurdaňdan alaý demiň, Eý, sen gözüňden alýan bokurdak. ýaly. Sen bokurdak bilen näme işiň bar? Göz hanasyndan çykyp gelýär-ow. Eý, nobatyňa dursana-ow sen-ow. Eý, sen bokurdak bilen işiň bolmasyn-ow. Şu wagt men barada gürrüň gitýär-ä, how. Hawa-laý. Bir geplemä oturyp bolanokmy? Bolýa hany. Hany. Namaşgan. Hany täze. Dürsedik özümizi. Hawa. Gözüň giňräk açýaň. Aý oň ýalaş diýme. Aý. Düýşüme girýär how şo gel gözüň giň açyp. Seretme sen, seretme. Aý bolýa bolýa oýna. Gitjek o. Hep üstüňden güljek bolýar. Gülüp Ependi aga gülüp, intä gülüp başlamok Ependi aga. Hany. Gözüň giňräk açýaň. Seredip aýdaryn häzir. Hawa. Sen pot düş. Aha. Hawa. Irden oýanýan ekeni. Günde. Billi! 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 Dogrumy? Bilýän ekeni. Bilýän eken. Göz Hakyky. aýdyp dur. Irden goý oýanýan men o oýanýan. Şeýlemi? Şundanam oýanýan irden. Wah, ýok niýetiň o. Ha ýok, soň ýatamam oýanýan. Billi billi. Bildim gerek. Çyn eken aý. Çyn eken Ependi aga. Gaty dogry aýtýaň aý. Dogry dogry. Hawa. Gördüňmi? Ependi aga. Ha. Ýumuş görme. Ýok ýumuş däl. Men barada bir aýtyp bersene. Hawa. Sen barada aýtsam. Aha. Ha sen bir özüň endamyň gowşa-da how gaty. Ha, han gata gata gata. Gata. Aý görýäňmi? Şu boldy boldy boldy. Boldy. Ha, indi özüňe gel, ýuwaşjadan. E sen ajyksaň, nahar iýýän ekeniň. Şeýlemi? Ne? Iýii, billi. Şeýlemi? Bildi. Bildiňmi Erek? Açsyň iýip içeňmi? Hökman baryp iýip içýän açyksam. Görýäňmi? Gördüňmi? Ay adamlar bir Men- zat diýdi ugruna Yo, bardyr. bilmem Ýöne ýene. gep däl eken o. Dogry eken. Dogry. Bildiň Ependi aga, bildiň. Ependi aga. Berekella. Şunam O şu şunu bilsene, şunu. Şuny menem bilsene. Hawa, hawa. Ya bir gatay how. Gowşa. Gowşaşyk. Gözüňi, gözüňi ýumup aç. Ependi aga gowşaşyk gowşak bir dili. Gowşatma, ha. Ay bir Ha. gaharjaň. Gaharjaň. Gaharjaň eken. Şeýlemi? Bildi. Nätdi? Evet, men men aladam ama vardı ol Ependi aga. E sen var ha. Dur men Dur ho sen aýdaýyn. men var mallama seyretmäň aýdyp ötdüm ay. Yo men şol aýtjak bolup oturdum da, öz aýtdy. Hawa. Sen aladaň bar eken. Be. Bildin. Öýüňde aladaň bar eken. Bildin Ependi aga. Hawa. Irden görkezmez suwum şimdi nem görkezem. Ana aýtdym ha. Menem şo suw aýtjak bolup durdum da şu wagt. Özem suw içmändir. Hawa. Mallaryna da suw bermändir. Sana yüzlenenden okurdum uğra uğra. Ana aýtdym ha. Ey barymyzy bildi, barymyzy. Ynanaňokmy? Bar. Ynanýas. Ynandyň dämi? Ynanýan. Sen o mallaryňa da suw ber, özüň hem suw içow bar. Hakyky men ýöräýin Ependi Ýöre, aga. ey ben ýene Bor. garaşyp oturanlar bar. Onuň ýa öýlän gelip ýene de size aýdyp beren ertir ketjek zatlaryňyz bolýar dämi? Bor Ependi aga. Bolýar men barmaly ýerlem Bor kendim. Ependi aga. Ömrüň Bolýar bolsun Ependi aga. Sen Ependi suw aga. ber mallaryňa. Bu suw bereýin. Ömrüň Aladan bolsun kän Ependi ekene. Bor Ependi Özüň hem suw sap. Ay bulan gaty gaharjaň eken. Bunlar gaharlanma how. Senem açyksaň iyi. Yiyen yiyen. Bolýar senem tüweleme irden oýan ol. Bolly bolly Bolýar, oýan. bor onda men ýöredim. Bor Ependi aga. Barmaly ýerlem kän. Bor Ependi Aman aga. var Ependi aga. Aman var. Bolýar. Bor Ependi aga. Gördün mü? Hemmämizi bile aýtdary. Adamlar ýöne ýere diýen o şunu. Hakyky. Şuma tu tu görkezmäň aýdan ýerden bilýär şunu diýdi. Kellerini gelişini Men diýdi. de suw sapdyranmy biläýdi o. Hawa, hawa, hawa. Dogrudan ama. Ey men gaharjaňlygyma biläýdäý. Ya sen haçan näme haçan bolduň Ey, hawa bil, men mun onýar gaharjaň. Ýamok ýeňil bolýan gaçanymy gaharym sen. Hawa la. Ependini görsem gaharym gelýär da. Ha. Ya ýöne Ependini gören wagtyňyz bar. Hawa. Hawa. O pikir ediň o. Pikiriňiz bilýän o. Hawa, hawa. Hakyky Men bilýän bar eken. o pikir ediň men häzir ýygymdan gürrüň edäýmen men mallar suwa ýakman etjekdim.